Han! Çepbe! Ýok bol! Sag bol. Jana. Degişmek gülüşmekden aýrylmaýar. Ana şo, ýok bolýa. O dutar çalyp otyrkaň güm boldy at diýýäň-ä. Şonda çagalar şu nerwiňe degip neme etdimi, nähili aýtdyň şony? Nerwä degerme, sen degmeseň degýäni ýok. Özümçe diýýän. Aýdasym gelenoklar. Hawa. Gidesim gelenok. Dogrumy? Ine, goňşam gidesim gelýär, öýe gitsem. Çagalar bahana boldy diýýäň. Hawa. Gaýdyp bowal. Agam aýdym aýtsana. Ha. Eý, kart oýnap otyrsyň, diňläň o. Ýok, sen diňleýäs. Birem garyp otyr. Seret otyryn-a men. Gözüm bar. O taýda bir, agam maňa-da bir goýsana how diýip. Ol ara içip otyr olam karton. Başlaýan aýdyma. Başlaýan agam maňa üç towuz geldi diýip. Aýdym ýatdan çykýar. Anam kiçilerden çykarmaly orada gahar. Gömmen Sen aýdym, sen meň aýdymdan. Ýok bol!